Soňra bayramçylyk dawralarynyň dowamyna berdi. Hormatly prezidentimiň fermanyna laýyklykda garaşsyz baky bitirip otamyň milli haşylyk sunwatyny ösdürmekde. Halkymyň bu ýytynyjyna ulan türkmen halarynyň gözelligini, nepitligini dünýä ýaýmakda, hala çeper nagyşlary salmakda bitiren uly hyzmatlary üçin hemde köp ýyllaryň dowamyna çeken halal we ihlasy zähmetini hüner ustaatlygyny nazar alyp, şeýle türkmen halasynyň bayramy nasibetli Türkmenistanyň at gadanan halçy diýen hormatly adamy nasip bolan halçylary tiýlamak dawrat boldy. Hormatly adamy nasip bolanlar milli mirasymyzy gorap saklamak baradaky ýagdusuz aladalary, halçylyk sunwatynyň iňçe täýärlerini geljek nesillere ýetirmek, lekini halçylary taýýarlamak babatlar dörüp berýän ähli mümkinçilikleri hemde şat erpaý üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza we hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza tüýs direkden hoşallyk bildirdiler. Şeýle bu ýysançlara diýen hallara olary dokayan halçylara bolan hormat aýratynlar. Bu inşasyny otoy dowam edýän gençlerimize olaryň çekýän asly zähmetine biziň ýurdumyzda ören uly sarpa goýlýar. Her ýyl bolşy ýaly garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bede wagtly atmylady mekan diýen şygarlyň geçen 2026-njy ýylda döwlet başlamy olaryň işlerini ýokary baha berdi. Mälim o şäli arasa ýöňden we ýüpekden dokalýan halaryň setemleri, olaryň dokuş aýratynlyklary we renkleriň saglyşygy dünýäniň halysyna aslanyň ünsini öňe çekýär. Bolsa türkmen halarynyň taryhynyň dowamyna gadanan şöhratynyň härki döwrüň ruhyna gowap derejede ösdürilýäniň we haşylyk sunwatynyň barha kemilleşdirilýäniň nowatdaky beýanydyr. Türkmen halaryny dokumakda ulanylýan usullar halalaryň öz boşlygyny nagyşlary, halkymyň taryhyny, gen gyýlaryň döredän ajaýyp gymmatlyklaryň müdümligini hemde olaryň durly döwürler we nesiller üçin ähmetliligini görkezýär. Şat erpaýyna münasip bolan gen gyýlar şular ýaly döredilen şert mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza tüýs sürekden çykýan alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Soňra Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasy tarapyndan Türkiýe dünýäsinde haşylyk senediniň ösdürmegine goşan goşantlary üçin Türkmen haly döwlet birleşigine ýürüti diplomyň hemde öňdäwaraji halçylara minnetdarlyk hatlaryny gowşuryş dawraty boldy. Dawranyň dowamyna Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasynyň baş sekretary Sultan Raýew çykyş edip, bugun Türkmenistana diňe bir türkmen halkynyň däl, eýsem tutuş Türkiýe dünýäsiniň genji hadynasy bolan türkmen halatynyň bayramynyň giňden bellenýänini aýtdy. Bellenşýäli hallar Türkiýe halklarynyň taryhy köklerini, çeper dörejiligini hemde ruhy baýlygyny ödüne jemleýän maddi gymmatlyklar dünýä medeniýetine goşan her türlü goşandy we gaýtaranmajak mirasydyr. Şunun bilen baglyqda Sultan Raýew bu gadymy senedi ösdürmekde, döwrewap görnüşde kämilleşdirmekde bitirýän hyzmatlary üçin Türkmen haly döwlet birleşigine hemde öňdäwaraji halçylary Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasynyň adından hoşallyk bildirdi we guramanyň ýürüti diplomyny we minnetdarlyk hatlaryny goşurdy. Bellenşýäli halkymyň milli mirasynyň gymmatly baýlyklarynyň hataryna türkmen halaryna aýratyn ul orun değişlidir. Türkmen halaryna halkymyň akwaly hemde taryhy şöhlanýar. Şonuň üçin hem ol biziň şöhratly hem bu ýysançly milli mirasymyzdyr. Şeýle bolansoň härki döwürde Gahrman Arkadamyz hemde Arkadaly Gahrman Serdarymyz tarapyndan milli haly sunwatyna uly orun berilýär. Türkmen halasyna başlanyp döwlet derejesinde her ýyl bayramçylygyň bellenilmegi bolsa, halkymyň gadymdan gelýän bu mirasyna nelensi çuňur syýlak sarpa goýulýanyny äşkär edýär. Türkmen dinanyň ihlasyndan dören äpet halaryň bugun kun Guinness'in rekordlar kitabynyň sahypalaryna dünýäniň täsirini hökmüne girdilip, türkmen halkymyň bu ýysançyny öwürlenligi mälimdir. Syýlaklara münasip bolanlar munuň üçin özleriniň çuňur hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Soňra ýurdumyzda giňden bellenýän şany sene türkmen halasynyň bayramy nasibetli bir ýerde medeniýet we sunwat ustatlarynyň aýdym faly çykyşlary ýaýbanlanyrly. Halçylarymyň hüner bayramçylygyna başlanan konsert şatlyk şowkyna weteni. Mälim bolşýaly bu bayramçylyk milli halçylyk sunwatyna gadanylan her türlü üstünlikleri giňden görkezmäge, daşary ýurtlardan köp sany hyzmatdaşlary puýdogy mundan meýlekde üstünmek üçin amala aşyrýan iri öwrümli taslamalara işen gatnaşmaga çekmäge ýardam berýär. Halkymyň halçylyk sunwaty her wagtda ýurdumyzda gaýtadan işleýän senagatyň okuny ösüşiniň mysaly bolmak bilen
eksporta uğradylýan öňde barajy puwdoklaryň bir hükmünde dünýä bazaryna ul istegden peýdalanýan önümler çykarýar. Munyň özi ýurdumyzyň möhüm puwdogynyň netijeli ösdürilýäniň aýdym sultnamasydyr. Aýdym faly çykyşlar türkmen halşynaslary hemde gelin gyllarymyz üçin ajaýyp bayramçylyk sowgadyna öwrüli. Belent owaly aýdymlar puwdoň ösdürilmegine berýän ünsü döretmäge, meden şäherleriň ýokary derejede geçirmegine ähli zerur şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatçylygy Gahryman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyza hoşallygyň öz boşlugy beýanyna urly. Konsert maktatnamasyna gelin gyllarymyzyň hüner ustadlygy, dost soňlygy, gözül tebigaty, adamlaryň birige bolan gatnaşygyny Gahryman Arkadamynyň we Arkadaly Gahryman serdarymyzyň ýurt behbedine gönükdirlen özgörtmelerini wasp edýän aýdymlar girdirildi. Konsert atnaşylar ýerine ýetiren herwar çakaşy uly şowkun el çarpışmasyna garşyladylar. Munyň özi bayramçylyk münasibetli gurulýan dörejilik şäheretiniň medeni maktatnamasynyň döwrüň ruhuna laýyk derejede taýýarlanýanyň aýdym sultnamasydyr. Günün ikinji ýarymynda Türkmen Hally Döwlet Birleşiginiň mejlisleri zalyna Türkmen halşynaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 26-njy mejlisi geçirildi. Oňa ýurdumyzyň urduş dülimleriniň wekilleri, alam bilim, medeniýet we sanat ulgamlarynyň işgärleri, dünýäniň ilmi, işgör jemgyýetçilikleriniň agzalary, alimleri, halşynaslar gatnaşdylar. Çykyşlarda bellenşýäli Hally türkmeniň köň nagşy we milli buýsanjydyr. Häzirki döwürde türkmen halçylyk sanatynyň gadymdan gelýän däp desurlaryny gorap saklamak, ony dünýä ýüzünde giňden wagt etmek we geljeki nesillere asyl nusgasyny ýetirmek hormatly prezidentimiziň başçylygynda durmuş geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Bu gurda anyp barlayan izlerli işlerin netijesinde milli halçylyk sanatymyz täze ösüş ýoluna düşdi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň durly sebitlerine döwrüp haly öňçülük kärhanalarynyň gurulyp ulanmagy berilmegi, halyçy gelin nizamymyzyň zähmet we durmuş şertleriniň izleri gowlandyrmagy munyň aýdym sultnamasydyr. Mejlisiň dowamyna çykyş eden daşary ýurtly mehmanlar türkmen hanlarynyň gaýtalanmajak keşi we çetimleriniň öwelşullygy bilen haýran galar ýanygy, halçylyk medeniýetiniň iň inçe aýratynlyklarynyň we gadymy däpleriniň hut şu hallaryň nagşylaryna görülýänligi bellenli we Türkmenistanyň bu sunaty gorap saklamak boýunça edýän taýdanlaryň bütün dünýä nusgulukdan maqsadylar. Bellenşýäli ekologiýa taýdan arasy çyg mallar we tebii usulla taýýarlanýan boýoglar ulanyp dokulýan türkmen hallary dünýäde uly sevilýän we gymmat bahaly öňleriň hataryndadyr. Olarda türkmen sehratynyň gözelligi we türkmen halkynyň ýaşaýyş durmuş şertleri nagşylaryň üstünden beýan edilýär. Şeýle hem daşary ýurtly mehmanlar türkmen halasynyň bayram münasibetli bayramçylyk şäheretine gatnaşyp, milli halçylyk sanatynyň däpleri, türkmen halkynyň özdeşi medeniýeti, şöhraty, dünýäde olan türkmen halçylyk sanatynyň köpüýüşkünli uğurlary bilen tanışmaga dörülen giň mümkinçilik üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Soňra türkmen halşynaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 26-njy mejlisi arşyň nepisi we janyr wagt adly bölümçelerde dowam etdi. Türkmen halysynyň bayram münasibetli geçirilen dawranyň ahyryna haly we haly önümleriniň sergisine türkmen halşynaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 26-njy mejlisinde gatnaşyjylar hormatly prezidentimizin adyna ýüzlenme kabul etdiler.